Şu aýtdym, şertlenme, aýtdym, kabul etdiň, aýratyň ýaşasak barjak diýdim. Onu hadi barjak diýdim. Gysga film, üýesiň ykbany ýykandygan. 3-nji bölüm. O Resulcan, näl dost, gowmaýadylar. İşler olmy? Gowa şükür sen näýdi? Mene gowulyn seň näme keyfin ýok? Näme boldy? Ay bowullar kendi işleri uğruna däller. Çoňa nastreniň ýokmy? Men pikir etdim, gyzoganyň durmuşyny alat etdiň soň aýtdym. Gyzoganyň durmuşy? Gyzoganyň durmuşyny näme boldy? Doğanyň 3 aýdan bäri şu ýerde ýaşap ýörer. Bütün goňşular gurrun etdiler indi. Dost, bilýäňa, sen bilen onuň mäşil ber gatnaşýar. Bile çörek üýüp berse. Sen meniň ýakyn dostum. Men seň ýüzüňe gurulmasam, kim seň ýüzüňe gurulsyn? Seň jigin menem jigim ýaly görýän. Bilýäňa, men jigin bilen ikisi bilelikde bolarlar. Seň jigin arkasyndan gepesdeler, maňa da ýakan ogunny. Bilýäňa goňşularym, iki tane kol seň gyjyň gepini etýär. Olaňa maňa hiç ýer ýap bolanok. Ýylyň agyna elek tutup bolanok. Men olaň agyny näçe ýapaýyn? Men hiç ýer düşünemok. Näme garaşjaň? Näme üçin gyjyň geltiňok? Dost, bu gyjygynyň durmuşy. Men gyjygymy ulediň diýip bermerna. Men olaň durmuşyny gowulýan. Gyjygynyň gaýnatysynyň işi gutarmaýar. Men olary guletip bermerna. Adamym öz üçin ýaşamalyra. Ana alkise aýratyň ýaşa bersin. Hemme geline başlangıç wagty kynrak bolýar. Wagt geçmek bilen şo maşgala öwrenç giderler da. Senem zat diýme da öwrençdirme maşgalasyna. Näme üçin onu öýde saklap? Goýber özerkine gitsin. Birim giýew näp şu jaýalsyn. Ýör dost, hiç olmaga gyjyň eltip bereli. Soň birden öknäýme? Ay maňa garsa giten oý. Ay ýana, agyçyk giýewiň ýalbarda aýakym geldi da. Näme gerek şey etmek? Erke olanım bir ýalbararmy? Senem ýalbarmaýaňadyr. Orlaýdas köp gürlemäýille. Gyjyň beýtip sujar saklap berme, ýör eltip gaýdaly.